Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarymyzyň 2023-nji ýylyň 4-nji iýuluny aksanyna Türkmenistanyň prezidenti Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitine gatnaşdy. Türkmenistan Belarus Respublikasyna himiýa önümlerini eksport etmek mümkinçiliklerine eýedir. Türkmenistan Türkiýe döwletleriň sowda senagat edaralarynyň mejlisine gatnaşdy. Dünýäniň eng gymmatly 10 kompaniýasy Apple birinji orunda ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitine gatnaşdy. Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agza ýurtlaryň döwlet başlyklarynyň geňeşiniň 23-nji masagady Hindistanyň onlaýn ýagdaýda geçirildi. Hindistanyň premier ministri Narendra Modi'niň başlyklyk etmegine geçirilýän onlaýn sammitde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hormatly mehman hökümde gatnaşdy. Bu onlaýn sammitde Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Gazagstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Qırgız Respublikasynyň prezidenti Sadar Japarov, Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Si Jinping, Pakistanyň premier ministri Shehbaz Sharif, Tajikistanyň prezidenti Emomali Rahman, Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew gatnaşdy. Şeýlehem bu sammitde gurama synçy hökümde gatnaşýan ýurtlaryň döwlet başlyklary, Belarus Respublikasynyň prezidenti Aleksandr Lukashenko, İran'ın prezidenti Ebrahim Raisi, Mongoliýanyň prezidenti Ugnagin Khurelsuh gatnaşdy. Mundan başga bu sammitde köp sany halkara guramalaryň we sowet guramalaryň ýoldaşlary gatnaşdy. 2001-nji ýylda Xitaýyň, Russiýanyň, Gazagstanyň, Qırgızstanyň, Özbekistanyň we Tajikstanyň gatnaşmagyna Şanhaýda döredilen bu gurama soňra Pakistan we Hindistan ýaly iri ýurtlaryň goşulandygyny bellemeldir. Geçen ýyl Samarkandda geçirilen Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasyna agza ýurtlaryň sammitinde İrany guramanyň dolu agzasy hökümini kabul etmek prosesi başlandy. Mundan başga da guramanyň 3 synçy agzasy, şeýlekem Azerbaýjan we Türkiýe ýaly gepleşik boýunça bir näçe hyzmatdaşlary bar. Şeýlekem bir näçe ýurtlar gepleşik boýunça hyzmatdaş bolmak maksady bilen gurama ýüz tutdy. Dünýädäki eng uly sowet guramasy hökümde Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasyna agza ýurtlar Ewraziýanyň çäkleriniň takminan 60 götürümli, dünýä ýylatynyň 40 götürümli, dünýäniň jemy çörki önüminiň 20 götürümni emele getirýär. Türkmenistan Belarus Respublikasyna himiýa önümlerini eksport etmek mümkinçiliklerine eýedir. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Belarus Respublikasyna himiýa önümlerini iýermege amatly mümkinçilikler eýedir. Bu barada Belarus Respublikasynyň Türkmenistanyň elçisi Vyacheslav Beskosta ýurdumyzyň resmi medeniýetine beren beýanatyna ma'lum edýär. Bellenişine görä respublika türkmen pomidoryny import etmek üçin öz bazaryny türkmen tarapy üçin açdy. Şonuň bilen baglykda bolsa Belarus Respublikasyna möhsümleýin ösdirilip ýetişdirilýän meýwe we bakça önümlerini esleg uludur. Elçiniň ma'lum etmegine görä Belarus Respublikasy öz içinde azyk howpsuzlygyny üçin edýän dünýäde asany ýurtlaryň hataryny ýerýär. Şonuň bilen baglykda dostlukly döwlet ödürli ugurlarda şol sany tohumçylyk we maşyn guruluşy pudoklaryny öz gazanan tejribelerini türkmen kärdeşleri bilen paýlaşmaga taýýardyr. Meden insan perer urda hyzmatdaşlyk barada aýdylan Belarus tarapy dürli ugurlarda ýokary bilimli hunermenler taýýarlamak işini türkmen tarapynyň bildirgen anamny hoşalyr we bu wagtdaky hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmegi maksat edinýär. Türkmenistan Türkiýe döwletleriň sowda senagat edaralarynyň mejlisine gatnaşdy. Özbekistanyň paýtagty Daşkent şäherinde Özbekistanyň sowda senagat edarasynyň başlangyjy bilen Türkiýe döwletleriň sowda senagat edaralarynyň dowatdandaşar mejlisi geçirildi. Bu barada Özbekistanyň medeniýet neşirleri habar berýär. Türkiýe döwletleriň sowda senagat edaralarynyň geňeşi 2023-nji ýyla döredildi. Sowda senagat edaralarynyň geňeşi Türkiýe döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin amatly halkara meýdançy bolup hyzmat eder. Häzirki wagtda bu geňeşe 5 ýurt agza: Azerbaýjan, Gazagstan, Qırgızstan, Türkiýe we Özbegistan, Wengriýa we Türkmenistan synçy döwletlerdir. Geňeşiň mejlisinde Özbegistanyň premier ministriniň ornasary Jamşid Hojaýew çykşy edip, sowda ulug oguçylyk senagat pudoklaryna döwletara hyzmatdaşlygyny ösdürmek ähmiýetini belläp geçdi. Şeýlekem bu geňeşiň mejlisinde Türkiýe döwletleriň maýy goýum gaznasynyň ýoldaşçysy Bagdad Emraýew, Türkiýe
Döwletleriň Guramasynyň baş sekretarının ornasary Ömer Koçaman, Özbegistanyň Sowda Senagat Edarasynyň prezidiumynyň ýolaşçysy Atkam Ikramow, Özbegistanyň Sowda Senagat Edarasynyň ýolaşçysy Dawran Wahabow, Azerbaýjanyň Telekaçylar Guramasynyň Milli Konfederasiýasynyň ýolaşçysy Mamet Musayew, Gyrgyzstanyň Sowda Senagat Edarasynyň ýolaşçysy Temir Sariyew, Türkiýanyň Palatalary we Birjalar Birleşiginiň birinji ornasary Alkopos, Gazagstanyň Atameken Milli İşowýerler Edarasynyň geňeşçisi Murat Karimsakow we Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň wekili Kemal Veliyew çykyş etdiler. Doşukda Türkiýe Döwletleriň Sowda Senagat Edarasynyň geňeşiniň agzalarynyň çykyşlary dinleneli. Bu onda Sowda Senagat we telekaçylyk ugurlardaky iki taraplaýyn we köp taraplaýyn hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça birnäçe teklipler öňe sürildi. Şeýleken bu mejlisiň çäklerini Türkiýe Döwletleriň hususy puwdagyň wekilleriniň arasynda iki taraplaýyn duşuklar guruldy. Dünýäniň iň gymmatly 10 kompaniýasy Apple birinji orunda. Dünýäniň iň gymmat kompaniýasy derejesinde taxminan 3 trillion 50 milliard dollar bahasy bolan Apple kompaniýasy eýe boldy. Bu sanawda ikinji ornu bolsa 2 trillion 532 milliard dollar bahasy bilen Microsoft eýlen bolsa, üçinji ornu Saudy Arabistanynyň Aramco neft kompaniýasy eýledi. Bütün dünýäde bahasy 1 trillion dollardan geçýän 6 kompaniýa bar. Olaryň 5-si Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ýerleşýär. Ilkinji onluğa giren şirketlerden Aramco we TSMC'den başga ehlisi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň kompaniýalardyr. Reuters agentligi tarapyndan düzelen sanaw aşagdaky ýaly. Apple 3 trillion 50 milliard dollar, Microsoft 2 trillion 532 milliard dollar, Aramco 2 trillion 80 milliard dollar. Alphabet 1 trillion 527 milliard dollar, Amazon 1 trillion 337 milliard dollar, Nvidia 1 trillion 44 milliard dollar, Berkshire Hathaway 829 milliard dollar, Meta platformalary 745 milliard dollar, Tesla 735 milliard dollar. Tayvanyň ýarym ýeçilji önümçilik kompaniýasy 486 milliard dollar. Ene mehriban müştoklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günki sanyny seýetirmeklen habarlarymyz işlerden ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýleki Türkmenistanyň prezidenti Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidentini gutlady. Türkmen önümleri Seul şäherine geçirilen import harytlarynyň sergisinde görkezildi. Arkada şäherine halkara ekologiýa forumy geçirildi. Türkmen Hatay hyzmatdaşlygyna giňeltmek babatyna pikir alşyldy ýaly habarlary atawtan.turkmenistan.com saytymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimize geňek sany görüşýänçek, hoşta bolun.